Soňky günlerde Mary şäheriniň Jemaat Hojalygy müdürliginiň hemde jaý dolandyryş müdürliginiň işgärleri şäheriň köp gatly jaýlarynyň ýerdeminlerini barlaýar, şäherde araççylyk işlerini güýçlendirýär, howlulary haşalotlardan araçlaýar. Köp gatly jaýlaryň girilgilerine derman sepýär. Ýöne bir köp gatly ýaşaýyş jaýynyň ýerdeminini zirdibilden araçlamakçy bolanlaryny olar ýerli ýaşaýjylaryň garşylygyna şaýat boldular. Munyň jekmejekli barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Mary şäheriniň Jemaat Hojalygy müdürliginiň işgärlerini howlulardaky otlary çapdyrýarlar. Köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini derman sepdirýärler. Jemaat Hojalygy müdürliginiň işgärleri bilen bir hatarda ýaşaýyş jaý dolandyryş müdürliginiň işgärleri öz territoriýalaryna köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini girip ýerdeminleri barlaýarlar. Olar ýerdeminlerdäki agaç, plastik, karton ýaly zatlary çykaryp traktoryň teleşkesine ýükläp zibilek gitmekçi bolýarlar diýip habarçy 14-nji oktýabrda Marydan habar berdi. Ýöne bir köp gatly ýaşaýyş jaýynyň ýaşaýjylary ýerdeminlerdäki zatlaryň zirdibile äkidilmegine razy bolmady. Olar muňa nägilelik bildirdi. Jemaat hojalygynyň işgärleri ýerdemini ol ýerde üýsürilen plastik kaplardan araçlamakçy boldy. Ýöne ýaşaýjylar ol plastik kaplary özleriniň birnäçe hepdelep, hatda aýlap zirdibilleri dörüp çöplenliklerini hem de olary satyp pul gazanmakçy bolýanlyklaryny aýtdylar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady çökgünlügiň fonuny Azatlyk radiosynyň habarçylary maliýe ýetmezçiligi sebäpli ýurdun dürli künjeklerini zirdibil dörmäge mejbur galýan. Hatda onuň üstüne bir-birleri bilen dawa edýän adamlar barada wagtal habar berýärler. Habarçynyň sözlerine görä adamlar Jemaat Hojalygynyň araççylyk işgärlerini öz emlaklerini göz dükmekde aýplady. Biz siziň çöreğiňize göz dükemzok. Biz ýerdeminlerde ýanygyn döremesin diýip siziň aladaňyzy edýäris diýip araççylyk işgärleriniň ýaşaýjylara ýüzlenenligini habarçy aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň arasynda ýerdemинlerden çykarylýan plastik materiallary, karton kagylary hemde paket ýaly zatlary araççylyk işgärleriniň özleriniň satyp çykarmagy göz öňünde tutýanyny aýdan adamlar boldy. Biz satyp bir zatlarymyzy düýder diýip umyt baglan zatlarymyzy size şeýle bermer diýip ýerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Bu aralykda olaryň hataryna bir ýaşaýjy araççylyk işgärlerinden özlerini plastik material, karton kagyz ýaly zatlary goýar ýaly ýer berilmegini talap etdi. Onuň ýaly biziň aladamyzy edýäni bolsalar bize çöplen zatlarymyzy goýmagy ýer bersinler diýip ol aýtdy. Şeýle-de şäher ýaşaýjylary jaý dolandyryş müdürliginiň işgärlerini köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň töwereginde ýerleşýän meýdançadaky heňillikleriň we beýleki güýmenjeleriň aýrylanlygyny, olaryň deregine oýun meýdançalaryny guru çägäniň dökülenligini aýtdylar. Biziň garajlarymyzy aýyrdylar, olaryň ornuna çağılar oýnar ýaly meýdança gurardylar. Hiç bir aýdyp diýen zatlaryny ýerine ýetirmediler diýip bir ýerli ýaşaýjy jaý dolandyryş müdürliginiň işgärlerini nägilelik beýan etdi. Şeýle-de olar gaz üçin, ýyladyş üçin we beýleki hojalyk hyzmatlary üçin edýän töleglerini, şeýle-de gazyň, suwuň hemde elektrik energiýasynyň töleglerini galy bersede hojalyk hyzmatlarynyň hiline şikayet bildirdiler. Türkmenistana garaşlygynyň ilkinji ýyllaryndan başlap ýylata mut berilen gaz, suw we elektrik energiýasy ýaly ýeňillikler 3 ýyl töweregi mundan ozal ýatyryldy. Gaz ojagymyz döwülse özümiz oňarýarys, gazçylara telefon etseň 2 hepdeden gelýärler. Ýanlaryna hiç zatlary ýok, hemme zady özüň alyp bermeli, hatda gaz açarlary hem ýok, onu hem goňşulardan ýene özümiz sorap tapyp bermeli diýip bir ýaşaýjy aýtdy. Habarçy ýerli ýaşaýjylaryň araççylyk işgärlerine garşylyk görkezip ýerdemindäki zatlaryny saklap galanlyklaryny aýtdy. Onu jaý müdürliginiň işgärleri innik hepdäçelini aýyryň, bize gep gelýär. Bizim sizden ütgüşk ýaşamdyk. Ýöne häzir şularyň aýdanyny etmesek bizim işsiz galýarys. Biziň hem uzak gün aýlanyp alýan aýlygymyz hojalyga ýetenok diýip olaram hökümetden zeýrenler diýip habarçy aýtdy. Maryda Jemaat Hojalygynyň hemde jaý dolandyryş müdürliginiň işgärleriniň araççylygy güýçlendirip, köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girilgilerini derman sepmegi koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna hemde ýurdun saglyk edaralarynyň ýurtda hiç bir COVID-19 hadisesi barada resmi taýdan habar bermeýän wagtyna gabat gelýär. Ýerli ýaşaýjylaryň hemde araççylyk işgärleriniň arasynda zirdibilden çöplenen plastik kaplaryň hemde beýlekleriň üstüne turan dawa ýurtda ýeti ykdysady çökgünlügiň dowam edýän wagtyna hemde türkmen hökümetiniň muny boyun almaýan wagtyna gabat gelýär.